Günüňiz haýyrly bolsun mehriban ýeleşler. Bu siziň hemmeňizi biziň Dubai Machine Mother YouTube kanalymyza hoş gördük. Siziň bilen kompaniýa Machine Mother we bu men Alparsy Haýtmurat. Şu günki size görkezjek bolýan awtologumyz 2023-nji ýylda öňdirilen Toyota Highlander kysymly awtolog we bu iň polny aňarbaşy full komplektasiýasy bolan Platinum 2023-nji ýyl kanadska zborka Highlander Platinum. 2023-nji ýylda öňdirilen Toyota Highlander'da näme ütkeşiklik bar, nämesi ütkeýe we olaryň bahasy, olaryň içindäki funksiýalary içi-daşy dolu görkezler we soňunda bahalary barada size tanıştyrar. Egerde size täze 23-nji ýylla Highlander gyzykly bolsa, onda bu gepleşigimizi soňuna çenli görüň. Näme zat ütkeýe? Ilki bilen ütkeýän zat bu motory. Bärde öň biziň bilişimiz ýaly V6, V6 6 silindrli 3,5 motor benzini dvigatel gelýän bolsa, inni 2-4lik turbo benzin gelýär. İkinciden bu materiallary ütkeýe we üçünji içinde salonyny käbir ütkeşmeleri bar. Ilki bilen bilmeli zadymyz näme? Toyota Highlander SUV, ýani crossover kysymly awtolog 5 adamlyk, 5 gapyly dvigateli 2-4 litr, 4 silindr, 2-4 litr turbo benzin gelýär. 8 stupençli avtomat transmissiýa, aýagyna 20lik diska, panoramny krişa, беспроводной зарядник, проекция на лобовое стекло, голограмма, 360 kamera, безключевой достуp we başga da bir näçe funksiýalary gelýär. Ine bolsa gelin gysgaça daş sypatyny görelim. Aýagyna ene şolorýalyk diskasy gelýär, 20lik razmerde. 235 55 20lik. Yani 2022'deki ýalyk istat ütkenak 2022-2021'de nälik dizaýna çykan bolsa edil şolorýalyk diskasy we öň sypaty edil şolorýaly 2 linzaly Xenon, DHO, дневные ходовые огни, также LED fog lamp, LED противотуманкасы, öňki parktronikalar, 360 kamera, Distronic, adaptivny kruiz kontrol we öňünden şu radiatorny решёткasy glянцевый material we bärde chrom ulanılan. Inni bilmeli zadymyz näme? Öňki kapody, öňki ýalyky alüminiýalar inişi plasmas gelýär. 2022'de, 2021'de arka bagajlyk plasmas çykdy. Bilýän bolsaňyz, 2023'den başlap öňki kapodymyz hem plasmas. O diýdigi näme? Egerde maşyn ýol helakçyligine uçurasa ýa-da awariýa bolsa, öňündäki kapodyny öňki ýaly urup zat edip gönläp bejer bolanak kökmany çalışmaly bolýar, plasmas. We ýokarsyna krişasyna şeýle alüminiýe we chromirowany roof rack gelýär, ýani railingina krişa, panoramny owadan krişasy we ine gelin arka tarabyndan seredeliň. Arkada da edil öňki kuzwa 2022-2021'däki ýaly ütkeşik zat ýok. Arka bagajymyz eýem öňki modellerini ütkeýärdi. Zat plasmas gelýär. Platinum all-wheel drive näme bar? Arka parktronikaları, отражатель, gabaritini görkezýän, nijny difuzor we bärtine chrom, ştaýjygyna chrom gelýär. Arka kamera we ene ştaýda spoilerimiz, sa stop signalym. Full komplektasiýa Platinum bolan üçin bunu kick sensor gelýär, ýani aýagyň hereketlendirme bilen arka bagajnygy açyp bolýar. Mana görşüňiz ýaly, pult elimde işsady basamak, aýagyň hereketlendirme bilen açylýar we şoňdan ýapylýar. O da öňün bilýänsiňiz, ýani eliň ýüklü bolsa, zanyet bolsa, knopkany basyp bilmeýän bolsaň, aýagyň hereketlendirämeli. Ne bäsinde knopka çykmadyr, ne ştaýsyna görkezlen quick rapid. Ine elinde ýüküň bolsa, zanyet bolsa, aýagyň şeýdän we açylýar. Indi näme gelýär içine? Birinciden bellemeli zadymyz audio sistemi, akustikamyz JBL gelýär. O ikinciden hem içine rezinowy kobrikleri gelýär. Ne rezinowy kobrikleri bu kış üçin ve ne triyapçını diye matadan bolan kovriklamız gelýär ikincisi. Onun aşarına bu шторы для багажа. Bärde de nabor instrument. Balon ключ, balon açar ve damkrat.
Zapaskamız aşağıda gelýändir. Aşağıny zapaskany şuýda. Ne bärde 3-nji rät sidenýamyz. Автолог Platinum 7 adamly kaýlandyr. İlki bilen şu ştorkany aýyrýas. Ondan soň sidenýany gallyryp yerine dak bolýar. Şeýle gallyrylýar. Bärde 3-nji rät sidenýä. 3-nji rät sidenýä üçin näme gelýär? Şuýda podstakanik we bolly USB zat işlady ýok goşmaça. Hawa, tröhtoşny rimni. Gelin salonu görelim. Arka bagajını yaptık. Yine de atliçe, beyleki komplektasiyalardan aýratynlygyny aýdyp bereýin. Platinumda fullon köpüsine gelýän zanaveskaçygy özüne bärde mebel, koja, standartny, emma şu ikinji rät oturgucumuz XLY ya da LY komplektasiýalary bolsa, onu tutuşlugyny splashnay sidenýe gelýär 3 adamlyk. Egerde Platinum full komplektasiýa bolsa, onu aýratyn şeýle kapitanska kreslo gelýär. O bärde podstakanik var. Şeýle EB we klimat kontrol hem de podogrev sidenýa arka oturgucu üçin. Podogrev sidenýa, klimat kontrol aýratyn, iki tane Type-C zaryadnigi. Bolly. Eň gyzyklusy üýtgeşmeler öňünü, öňkü salonu. O da näme? Häzir görkezýän. Gysgaça atladık geçen pamyat sidenýalary, elektriski stiklopodъёмник, ayna gallyrýanlar, настройка боковых зеркал, şular ýalyk elektriski регулировка сиденья, перфорированный кожаный салон, перфорациялы şeýle. We 360 kamera, oturguca gyzdyrýan, avtonastroyka dalny ближний, arka gapyny açýan, şular ýalyk knopkalary. Автоломыз push start bilen gelýär. Ana otlaýas автоломызы. Максимальная скорость 220 км/час. Полностью цифровой панель прибор. И нечто да проекция на лобовое стекло. Проекция на лобовое стекло. Bu ene bärde ul monitor gelýär. 3 tane dilimiz var. İngilizce, ispanski, fransuzski. Ors diline proşifka edip sonra ustanovka edämeli. Umuman bärde näme navigator gelýär. Telefon biriktirip bolýar. Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth arkaly beýleki ähli nastroykalarymyz şuýda bar. Esasy klimat kontrol we oturguca gyzdyrýan, üfleýän, podogrev ventilasiýa sidenýa. Aynalar gyzdyrýan, arka aynalar gyzdyrýan, podogrev we inni öň besprovodnoy zaryadnik bilýän bolsaňyz şuýda gelýärdi. Inni şol şutak geçipdir. Ene esasy üýtgeşmeleriniň birişine besprovodnoy zaryadnikimiz şuýda gelýär. Galany, в принципе, öňki ýaly 2 USB-C, bir tane USB. Bu da skor rычagymyz, rejimleri, sport norma, eko rejim bu 2 tane drive mod. Yani rock 4 bolany, daşly, balotaly ýerler üçin, bir de gumluk yer üçin sand med. Spesialny rejim для спуска, bu da snow rejim, garda, gar ýaganda doňakçylyk bolany. Elektriski ruchnik, автоход. В принципе, içine bolly esaslar. Galany panoramny krysha, şeýle açylýar, owadan panoramny krysha. Knopka SOS. Galan ähli öňkülük standartny. Taýyna üýtgeşmeleriň biri şu. Zaryadniga bärik geçdi we täze ulu monitor. Başga näme aýtmaly? Bärde ähli kitaplary, emizatlar içinde gelýär komplektini. La podnomernik. We açary. Açarymyz ene 2 tane açar gelýär. Biri pult, biri açar. Ofitsialny представителleri aýdyşyna görä ikinji pult goýanaklar, näme üçin diýsen çipin ýetmeýänligi sebäpli ikinjisini ene обычный açar edýär we bir tane pult gelýär. Arka tarabyndan şeýle görünýär. We ene öň tarabyndan hem şeýle görünýär. Автолог bahasy şu günkü günne 2023-nji ýylda öňdirilen 2023 modelin gytlygy sebäpli bahalar ilki başda birazrak gymmadrak ýöne wagtyň geçmegi bilen näder täze partiýalarymyz gelse onu maşinlar artanlamak mümkin. Ortaça aýdamyzda Platinum komplektasiýalary 68.000 70.000 aralygynda satylýar. Paket ýagy bilen bardyr. Egerde satyn almak isteseňiz şu videomyzyň aşagyna biziň Dubaýdaky ofisimiziň adresini we telefon belgilerimizi belläp galýarys, hawalaş bilersiňiz. Kapotyna agramagyna görä aýtsak, edil plasmasyga bildirip baranak, öňki ýalyk agyr, agramy ýöne şeteki
alüminyumlar. Ene täze çykan dvigatel 2-4'lik turbo, 4 silindr gelýär, ýa-da 4 silindra, по литражу 2,4 литра turbo benzin. Bu täze 2-4'lik motor, ähli awtolarda ulanýar. Täze çykan Lexus RX 350 2023-däki täze çykan Toyota Highlander. Öňkü 3,5-lar aýryp, şoň orna ene täze 2-4'lik turbo dvigateli goýýarlar. Ine görnüş şular ýaly. Şunun bilen şu günkü gepleşigimiz geçir gutarýar. Egerde bu videosyň göwnüňizden turan bolsa, size yaran bolsa, onda like basyň, dostlaryňyzdan paýlaşyň we biziň YouTube kanalymyza agzap bolmadyk bolsaňyz okman agzap boluň. Bu ýakyn wagtda geljek täze videolarymyzy görmeklik üçin. Hoş sag bolun, ýene görüşýänçek.